Aşgabat şäher häkimliginiň Jemaat Hojalygy müdürliginiň Aşgabat ýylyk trestiniň işgärleri ýene-de medisina barlygyndan geçmäge mejbur edilýär. Barlyk wagtyny işgärleriň arasyna sosial aralygy saklamak düzgünleri berjaý edilmeýär. Aşgabatyň ýokary hujaýlaryna vilayatlardan waran studentler 2 hepdelik karantin alındy. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17 awgustda habar berdi. Türkmenistany häkimetler koronavirusy inkar edýän wagty Aşgabatda büdjet işgärlerini köpçülikliň saglyk barlygyndan geçirmek tejribeleri bahar aýlaryndan beri dowam edýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy köp sanly büdjet işgäriniň bu barlyglardan gaça durmak üçin para berýändigini aýdýar. Ol şeýle barlyklary häkimetleriň awgust aýyndan başlap täzeden gaýtalama kararyna gelenliklerini gurrun berdi. Habarçy 10 awgustdan beri Aşgabat ýylyk trestiniň köp sanly bölüminiň işgärleriniň lukmançylyk barlygyndan geçmäge mejbur bolýanlyklaryny, inne olardan 146 vergili saglyk kepilnamasynyň talap edilýändigini habar berdi. Bu Jemaat Hojalygy edarasynyň binasy 30-njy şäherçede Gurbanurdy köçetinde ýerleşýändigi sebäpli işgärleriň belli bir bölegi kepilnama almak üçin etrabyň ikinji saglyk öýüne iberildi. İşçileriň biri-birinden üzgünlükde işleýän beýleki bölegi sosial aralygy köpçülikliň saklamazdan trestiň edara jaýyna ýygnandy. 14 awgustda Aşgabat ýylyk trestiniň edara jaýyna şäheriň durly ýerlerini işleýän 60 töwerek adam geldi. Olary ýürüýte berilen uly bolmadyk otogda 4 medisina işgär garaşýardy. Olarda gorag ferişte hökmüne diňe maska bardy. Diňe pasportlar alýan bir medisina işgärine ellik bardy diýip habarçy gurrun berdi. Medisina işgärleri saglyk barlygynyň çägini trestiň işçilerinden olaryň agramyny, boyuny, gan basyşyny sorady. Özleri ölçemedi diýip habarçy aýtdy. Şeýle de olar işçileriň bokurdok agrysy, üskülük ýaly ýagdaýlary bilen gyzyklandy. Beden gyzgynlygyny hem ölçemediler diýip habarçy aýtdy. Bu barlyklar üçin saglyk ähtiýaçlandyryşyna eýe bolan işçiler 17 manat, beýlekler 33 manat töledi. Şeýle Türkmenistana ýok virusyň sagdyn işgärlere de ýokoşmagyna goşmaça mümkinçilik döredi diýip habarçy barlyk wagtyna sosial aralyk düzgünleriniň berjaý edilmändigine ünsü çekdi. Aşgabatda saglyk barlyklary bilen bagly talaplar 1-nji klasa barýan mektep okuwçylaryna da değişledildi. 1-nji klas okuwçylaryň ýene atalary gulak, burun we bokurdok keselleri boýunça Lor Lukmanyň medisina barlyk netijelerini getirmeli edildi. Kepilnamanyň berilen senesi 28 awgustdan ýer bolmaly däl diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtyň özünde vilayatlardan gelip Aşgabatyň ýokary hujaýlaryna bilim alýan talipleri 15 awgustda vilayat merkezlerinden Taşawuzdan, Maradan, Türkmenawatdan we Balkanyň Türkmenbaş şäherinden Otly bilen paýtagta getirmek işleri gurnuldy. Ýöne Otlydaky talipler Aşgabada baryp ýetmedi. Azatlygyň habarçysy olaryň 90 raziyet diýilip atlandyrylýan ýerde düşürilenliklerini we olaryň ýene bir gezek beden gyzgynlygynyň ölçenip şondan soň umumy ýaşaýyş jaýlaryna 2 hepde karantin üçin uğradylanlyklaryny habar berdi. Bu aralykda Aşgabatda Polimex Türk kompaniýasynyň öňkü binasynda ýerleşýän karantin merkezi näse kabul etmegi besetdi. Azatlygyň habarçysy merkeziň näse kabul etmegi besetmeginiň Aşgabatda hamaly keseliň selçeňleşmegi bilen düşündirilýändigini, aslında bolin bu ýagdaýa merkeziň näsagdan dolmagynyň sebäp bolýanlygyny habar berdi. Derman ýok, näsaglar garandaşlarynyň getiren zatlary bilen bejerilýär. Şeýle mümkinçiligi ýok adamlar lukmançylyk kömegi bolmazdan ölýärler diýip habarçy aýtdy. Şeýle de ol geçen aý Aşgabatda 48 ýaşly bir mektep mugalliminiň bu keselden aradan çykanlygyny, Goloyda onun ýene atasynyň hem aradan çykanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosy habarçylaryň howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli helak bolan adamlaryň ad familiýalaryny we beýleki maglumatlaryny ma'lum etmekden saklanýar. Türkmenistanyň saglyk edaralary şu wagtda içinde ýurtda hiç ýyly COVID-19 wakasyny resmi taýdan hasap almady. Türkmen aktivistleri Minsk'de we beýleki şäherlerde tüm gören raýatlara Belarus protestçilerine we halkyna goldaw bildirýär. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow gıda ýurtlarynyň liderlerinden şol sanda Rus prezidenti Vladimir Putin'den we Ermeni premier ministri Nikol Pashinyan'dan tapawutlykda Belarus kärdesini kutlamady. Belarus wakalary Türkmen hökümetiniň daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistler tarapyndan barha kän we açyk tanqidlenýän ýiti ýazgyrylýan wagtyna gabat geldi. Belarusda 9 awgustda geçirilen
Minsk'de 26 ýyllyk dolandyrjy Aleksandr Lukashenkanyň Merkezi Saýlaw Komissiyasy tarapyndan ýeňiji diýilip yglan edilmegi we saýlawyň galplaşdyrylandygyny aýdyp protest bildiren raýatlaryň polisiýa tarapyndan gazaply basylyp ýatyrylmagy, şäher köçelerine çykan adamlaryň urulyp ýenjilmegi netijesinde tutuş ýurtda başlanan halk protestleriniň çäginde 15 awgustda Çekiýanyň paýtagty Pragada we dünýäniň beýleki ýerlerinde ýaşaýan belaruslar hem protest çägelerini geçirdiler. Birleşen Ştatlaryň New York şäherinde geçirilen protest çäresine Türkmenistanyň aktivistler hem goşuldy we olar öz plakatlary çykyşlary bilen Ýewropanyň iň soňky diktatory adyny alan Lukashenkanyň garşysyna bildirilýän nägileliklere goldaw bildirdiler. We are here to support people of Belarus in these challenging days. Don't worry, brothers and sisters. Dogonlar, alada etmäň, ozaly şu agyr günlerde biz siz bilen her gün we hemme gün biledigimizi, bütün dünýäniň siz bilen biledigini aýtmak isleýärin diýip, başyna ak telpek giyen egnine Türkmen baýdygyny atan Türkmen aktivisti aýtdy. We are against dictatorship and despotism in Belarus, in Russia, in North Korea, in Turkmenistan. Biz Belarus'ta, Russiýada, Demirhazy Koreýada we Türkmenistanda dünýäniň islendik ýerinde diktatura we zalimlyga garşy, bu 21-nji asyr, bu maglumat asyry, bu integrirlenen dünýä. Sen adamlary indi öňküleri ýaly aldap bilmeýärsiň diýip Türkmen aktivisti Belarusdaky reýtler mahalynda ýaraly bolanlara kömek edýän 7 Türkmen studentiniň tutuk edilendigini, olaryň soňky ykbalyny bilmeýändiklerini, emma özleriniň Belarus halkyna goldaw bermeklerini bez etmejekdiklerini nyktady. Tyranny ends now. Dictatorship ends now. Indi zalimlygyň soňu gelýär, diktaturanyň soňu gelýär. Ýaşasyn Belarus diýip Türkmen aktivisti öz çykyşynyň soňunda aýtdy. Живи Belarus! Azatlyň ozal Türkmenistanyň kronik dinişlerine salgylanyp habar berýärler. 11-nji awgustda Belarusyň Daşary işler ministrligi we Içeri işler ministrligi Türkmenistana hat ýollap, onda prezident saýlawlaryndan soňky protestleriň dowamında 7 Türkmenistanyň studentiň saklanandygyny habar berdiler. Maglumatda görä hat türkmen tarapyna gowşupdyr. Munyň izi bilen de diplomatlaryň we kanun goraýjy edaralaryň gatnaşmagynda elektron maslahat geçirilipdir. Jogap hatynda Türkmen tarapynyň saklanan Türkmenistanlylaryň Belarusyň kanunlaryna görä jogapkärçiligi çekilmegine garşy däldigi bellenilýär diýip Türkmenistanyň kronik dinişleriniň maglumatynda aýdylýar. Türkmenistanyň resmi medeniýeti Belarusdaky wakalar sol sanda ol ýerde reýt mahalynda tutuk edilen Türkmenistanyň studentler barada hiç bir maglumat bermeýär. Şu ağırlıkta Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň gyda liderleriniň arasynda Belarus kärdesi Lukashenkany saýlaw ýeňisi bilen gutlamazlygynyň mümkin bolan sebäpleri hakynda gurrun edilip başlandy. Rus jurnalisti Arkadiy Dubnowyň pikiriçe, Türkmen we Belarus liderleriniň arasynda uly meşhurdaky maliýe oňuşmazlygy bar. İki prezidentiň arasynyň bozulmagyna garlykdaky Belarus kompaniýasy tarapyndan gurulan dökün kärhanasynyň garaşylan meşhurdaky önümi bermezligi sebäp boldy. Bahasy 1,1 milliard bolan garlyk kombinaty 2017-nji ýylyň martynda ulanmagy berildi. Sonda Türkmen mediýasy Türkmenistanyň Hytaýa we Hindistana ýylda 1.200.000 tonna dökün eksport etmegi planlaşdyrýandygyny habar beripdi. Türkmenistanyň resmi maglumatlaryna görä, garlyk kombinatynda 2018-nji ýylyň ýanwar-sentýabr aralygynda jemi 24.200 tonnalyk kali döküni öndürildi. Bu görkeziji zawodyň gözüňde tutýan ýyllyk önümçilik kuwadynyň takminan 2%-na barabar bolýar. Emma Türkmen medeniýeti soňra sosial mediada we Belarus mediasynda çykýan durly maglumatlara garamazdan kombinatdaky ýagdaýlar önümçilik planlarynyň ýerine ýetirilişi hakynda maglumat bermegi zerur hasaplamady. Synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Türkmenistanda soňky 10 ýyllyklarda milliardlarça dollar harçlanan prezident taslamalary ýurduň ykdysadyetini peýda däl, uly ziýan getirdi. Bu ağırlıkta Türkmen aktivistleri 16 awgustda BMG'nin New York'taky baş edarasynyň öňünde hem protest çäresini geçirdiler. Protestçiler beýleki meseleleri bilen bir hatarda Türkmenistanyň türmelerinde saklanýan, sol sanda ýitirme edilen ýüzlerçe siýasy tutsaň ykbalyna hem ünsü çekdiler.
Türkmenistanyň banklary daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň okuw töleglerini iýermek düzgünlerini täze çäklendirme girdenden soň munyň bilen bagly ýurt raýatlarynyň ýüzüýiz bolýan kynçylyklary barada Azatlyk radiosyna maglumatlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. Bu barada Russiýada okuyan studentleriň we olaryň Türkmenistanda ýaşaýan enatalarynyň ençemesi Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň birine gurrun berdi. 14 awgustda amne güni Kazandaky, Saranskaky we Çebaksarydaky uniwersitetlerin studentleriniň wekilleri hem Moskwa geldi. Olar bu yerde Türkmen ilçihanasyna barıp studentleriň resmi namalaryny berip, olary möhür goýdurmakçy boldular. Ýöne ilçihananyň garawly studentleriň wekilleri bilen gödök gürleşip, "Bizar bolduk, ilçihana bu meseleni çözmeýär. Barıň hemmäňiz gidiň" diýip jogap berdi diýip ýagdaýa şaýat bolan studentleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda 17 awgustda Moskwadaky Türkmen ilçihanasyna baran türkmen studentleriniň bir näçesiniň aýtmagyna görä, ilçihananyň bir işgäri studentleriň resmi namalaryna möhür goýmak barada Aşgabatdan gelip gowşan resmi buýrugyň ýokdugyny aýtdy. Ol munyň studentleriň we pul iýerýänleriň sanyny azaltmak üçin Aşgabatda oýlanyp tapylandygyny öňe sürdi diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan studentleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň bu barada Moskwadaky Türkmen ilçihanasyndan we ýurduň daşary işler ministrliginden kommentari almak boýunça eden iýdigderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Ýatlasak 14 awgustda Azatlyk radiosy mundan beýlek Türkmenistanyň banklarynyň daşary ýurtlarda okuyan çağlaryna pul berjek enatalardan degişli ýokary kujaýynyň beren resmi namasyna Türkmen ilçihanasynyň resmi möhürni goýdurmagy hem talap edýändigini habar berdi. Ýöne Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy bilen habarlaşan Russiýadaky we Belarusdaky türkmen studentleri hem de olaryň Türkmenistandaky enatalary Moskwadaky, Kiýewdaky türkmen ilçihanalarynyň resmi namalara möhür goýdurmak üçin baran ýurt raýatlaryny kabul etmeýändigini habar berdi. Şol bir wagtda manada resmi kurs boýunça dollara çalyşyp valutany daşary ýurt ýokary kujaýlaryna iýerip berýän Senaat Türkmenbaşy we Türkmen Türk banklary bolsa, enatalary Türkmen ilçihanasynyň möhür bolmasa çağlarynyň täze okuw ýyly üçin tölegleriniň geçirilmejekdigini tekrarlaýar. Geçen hepde enatalaryň bir toporu banklaryň talap edýän möhürni Türkmen ilçihanalaryndan alyp bolmaýandygyny aýdyp, Türkmenistanyň daşary işler ministrligine hem ýüzlendi. Ýöne bu ýerdäki resmiler olary barıň banklaryňyz bilen çözülüşiň diýmek bilen çäklendiler. Bu aralykda dünýäde koronavirus pandemiýasy sebäpli girdilen karantin düzgünleri şolsanda çäklendirmeler sebäpli daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleriniň käbiri öz okuyan ýokary kujaýlaryndan resmi nama almak da hem kynçylyk çekýär. Studentleriň we olaryň enatalarynyň sözüne görä, şeýle kynçylykları Russiýanyň Ivanovo döwlet uniwersitetinde okuyan türkmen studentleri başdan geçirýärler. Biziň şäherimiz şol sanda uniwersitetimiz karantinde bolan sebäpli okuw jaýynyň köp bölümleri işlemeýär. Ençeme türkmen studenti özlerine bu uniwersitetde okuyan baradaky resmi namanyň berilmegini sorap dekanada ýüzlendi. Ýöne dekanat 20 awgustda işläp başlaýar diýip bu uniwersitetde okuyan türkmen studentleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň bu barada Ivanovo döwlet uniwersiteti bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary netije bermedi. 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistanda valutanyň resmi söwdasy ýatyrylandan soň ýurtda dollaryň 2 resmi we gara bazar narhy emele geldi. Merkezi Bank dollaryň resmi kursyny 3,5 manat möçöründe saklap gelýän wagty onuň gara bazardaky bahasy 25 manada ýetdi. Ýurtda dollaryň resmi söwdasy gadagan edileni bäri türkmen banklary çağalary daşary ýurtlarda okuyan raýatlara käbir konvertasiýa ýeňilliklerini hödürleýär. Molaýyklykda enatalar çağalarynyň daşary ýurtlarda okuyan baradaky resmi namalaryň ençemesini banklara tawşyrandan soň olaryň okuw we umumy ýaşaýyş jaý töleglerini manatda geçirip dollaryň resmi kursunda ýokary kujaýlara iýerip bilýärler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda türkmen häkimetleri ilatyň pul bermek düzgünlerini iýdigderli çäklendirýärler.